Aşgabadyň Parahat-2 mikroraýonunyň birnäçe ýaşaýyş çaýynyň ýaşaýjylary prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň şähere garaşylýan sapary bilen baglylykda 29 aprele çenli daşarda sermekden saklanmak barada duýduryş aldylar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatyň çeşmeleriniň aýtmagyna görä, ýaşaýjylary bu duýduruşy kommunal gullyklaryň işgärleri 26 aprelde öýme-öý aýlanyp dil üstü bilen getiripdir. Daşarda sermezligi tabşyrdylar we tabşyryk ýerine ýetirilmede elektrik togumy kesmek bilen haýbat etdiler. Dip Azatlygyň Aşgabatly söhbetdeş aýtdy. Onuň söýlerine görä häzirki wagtda onuň ýaşaýan jaýynyň golaýyndaky ýoluň ugrunda polisiýa işgärleri köplük bolup gözegçiligi ýerine ýetirýärler. Yeri gelende bellesek Türkmenistanyň döwlet baştutanynyň ýakyn günlerde paýtagty etmegine garaşylýan gezelençi barada yerli media serýislerinde habar berilmedi. Döwlet baştutanynyň Aşgabatda hereketlenmeginiň öňü tirasynda ýaşaýjylardan ýuwlan giyimleri, daşarda sermezlik, aýnalary ýapyk saklamak, köçe çykmazlyk we awtologary köçede goýmazlyk ýaly talaplaryň edilmegi soňky döwürde öz boluşly diýäbi öwrüldi. Azatlyk radiosynyň habarçylary prezidentiň şähere çykmagynyň öňü tirasynda köçelerde gözegçiligiň güýçlenmegi we raýatlaryň awtologlarynyň zor bilen ekidilmegi ýaly ýagdaýlaryň ençemeti barada habar beripdi. Ol dikuçarly çyksa adatça awtologlary ýok edýärler. Eger awtologly çykjak bolsa daşarda serilen kirleri aýyrmagy talap edýärler. Şu sapar awtologlar entek duran ýerinde dur, diňe kirleri aýyrmagy talap etdiler diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatyň habarçysy Gurbanguly Berdimuhamedowyň. Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň köçede ýuwlan giyimleri sermegine gadagançylyk geçen ýylyň awgust aýynda Aşgabat 2017 atly sport çäresiniň öň ýanynda girdilipdi. Şondan beri bu çäre saklanyp gelýär. Esasan hem ony köp gatly ýaşaýyş çaýlaryň aşaky gatlarynyň ýaşaýjylary duýýarlar. Bizden esasan prezidentiň sapary bilen baglylykda daşarda sermezligi talap edýän bolsalar, aşaky gatlarda ýaşaýanlara mydama gadagan edýärler. Olaryň köpüsi ýuwlan kirlerini daşarda diňe giýjelerini guradyarlar we daň bilen ony ýygnaýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Häkimetler ıssy we gurak howaly ýurdun ýaşaýjylarynyň ýuwlan eşiklerini daşarda sermegine garşy çykmagynyň sebäbini düşündirmeýärler. Emma bu olaryň resmi taýdan sebäbini düşündirmeden köpçülikligiň amal asyrýan ýeketek çäresi däl. Türkmenistanda ýaşaýjylaryň öz hasabyna gurduran sowudyjy sistemalarynyň we Sputnik antennalarynyň häkimetler tarapyndan ýok edilmegi de dowam etdirilýär. Aprel aýynyň başynda Türkmenbaşy şäherinde Sputnik antennalary köpçülikligiň ýok etmek boýunça kampaniýanyň başlananlygyny 26 aprelde Türkmenistanyň kronikasy neşri habar berdi. Maglumata görä Magtumguly dostluk Azady Atamrat Niýazow köçelerindäki jaýlaryň antennalary kesilip aýrylypdyr. Häkimetleriň ýaşaýjylaryň hojalyk zerurlyklaryna garşy görüşiniň sebäbini resmi derejede düşündirmekden saklanýan wagtynda olaryň tabşyrygyny ýerine ýetirýän hojalyk hyzmatlary guramalarynyň işgärleri agzalan gurallaryň şäheriň keşfini bozýanlygyny aýdýarlar.